Liverpool aýatyny häkimetler pawtaçy kärenetçilerin geçen ýyl döwlete tawsyran pawta hatyry üçin hasaplaşyk işlerine başlady. Ýöne yerli kärenetçiler öýdleriniň ýyllyk girdijelerinden hyzmatlar üçin 11 göterme derek 25 göterim tutum tutulýanyny aýdýarlar. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasyny näşri 12-nji ýanwarda habar berdi. Kärenetçiler bilen hasaplaşyk işlerine ýanwar aýyna bardylygy berilipdir. Welaýatyň dostluk, halaç, hojamad we köýtünäg etrawynyň kärenetçileri öz şertnamalaryna hyzmatlar üçin tutumlaryň meşberini 11 göterim hökmüne görkezlenýän aýdýarlar. Tutumlar dökün tehnika ýanygyz çalgy ýaglar we kärdeşler arkalaşyklar üçin tölegleri öz içine alýar. Türkmenistana daýhanlar şertname esasyna döwletden kärenesini alan ekin meýdanlaryna esasan pawta ýa-da buğday ösdürip ýetişdirýärler we onuň hasylyny döwletiň kesgitden bahasynyň döwlet harmanyna tapşyrmagy borçlanýarlar. Ödegine döwlet ekerançylyk döwrüne daýhanlary ýeňillikli dökün tehnika we beýlik hyzmatlar bilen üpçün etmäge borçlanýar. Ýöne Liverpool daýhanlar döwlet edaralarynyň ulalaşykda öz üstüne alan şertlerini urarlyk almaýanyny we hyzmatlar üçin özleriniň şertnamada görkezlen töleglerden iki hisseden gowrak köp pul tölemeli bolýanlyklaryny aýdýarlar. Kärenetçileriň ýyllyk girdijileri olaryň bank hasaplaryna geçirilýär. Neşriň habaryna görä Hojamad etrawynyň Mekan daýhan birleşiginiň kärenetçileri tutumlar boýunça daýhan birleşiginiň ýolbaşçylaryna öz şikayetlerini beýan edipdirler. Ýöne ýolbaşçylar tutumlar bilen bagly tapşyrygyň ýokardan berilendigini we bu mesele boýunça arty şikayet bolan kärenetçilere etrap hemde welaýet häkimliklerine ýüz tutmagy maslahat beripdirler. Bu maslahatdan soň kärenetçiler ýokarlanan tutumlar bilen bagly kararyň yerli häkimetler derejesine däldi döwlet derejesine kabul edilendigini ananýar. Neşir kärenetçileriň kärdeşler arkalaşyklarynyň gaznasyny her gektar üçin 30 manat meşberine töleýänliklerini, ýöne bu urmanyň kärenetçileriň hukuklaryny gorumak üçin hereket etmeýändigini habar berýär. Türkmenistanyň kanunçylygy kärdeşler arkalaşyklaryny öz agdarlarynyň zähmet, durmuş ykdysady hukuklaryny we bähbetlerini aýan etmek, durmuşa geçirmek hemde gorumak üçin kärhanalarda, edaralarda, guramalarda we okuw mekdeplerini özleriniň kärleri boýunça umumy bähbetleri bolan raýatlaryň meýletin birikmet hökmüne kefiyetlenýär. Ýöne mundan ozal Azatlyk radiosu bilen telefony gurrundaş bolan 55 ýaşly aşkybatly bir işgär kärdeşler uramasynyň işgäri diýilene esasan işgärlerden ol ýa-da beýlik çär üçin pul ýygnaýan adamlar gödegine gelýär. Ýöne olaryň döredýän kynçylyklary diňe maşgala agdalarynyň hususan çağalaryň we garrylaryň agdyndan kesilip alynýan pullar bilen hem gutarmaýar diýip gurrun beripdi. Galyberse de gowçanyň heni dekişme ösümi dowam edýän günleri aprel aýynyň başlaryna Azatlyk radiosu döwlet tarapyndan kärenetçileri ýeňillikli bahadan üpçün edilýän mineral döküniň bahasynyň garaşylmadyk ýagdaýda öňküsinden 6-8 töwregi ýokarlanan ony habar berdi. Geçen ýyl Türkmenistanyň gowçy ekişme ösümleri resmi taýdan martyň ahyrky hepdesine badylygy berildi. Şonu Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan kärenetçiler mineral dökünler üçin tutuljak pullaryň pawtanyň döwlet satyn alyş narhyna gawat gelmeýändigini, pawta öndürmekligiň ödedini ödemeýändigini gurrun berdiler. Türkmenistana pawtanyň döwlet satyn alyş narhy hiline we möhümine görä 1355-2000 manat aralygynda üýtgeýär. Türkmenistanyň Kronikasyny näşrine görä Hojamadyň Mekan daýhan birleşiginden 2 hektar ekin meýdanyny kärenetine alan bir maşgala soňky hasyl möhüminden 11.000 manat meşberine girdiji kabul edipdir. Ýöne olar 25 göterme derek 11 göterimlik tutum tutulanmalyny özleriniň 2 hektarlyk gowçy meýdanynyň döwlete tapşyran pawta hasyl üçin 15.500 manat meşberine girdiji almagy hukuklarynyň bolanyny aýdýarlar. 15.500 manat Türkmenistana dollaryň resmi alış bahasy boýunça $4.428, valyutanyň gara bazar narhy boýunça $670 tüwreklerine bolýar.